بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، وعلى آله وصحبه أجمعين، وعلى من اتبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وما آتاكم الرسول فخذوه وما نهاكم عنه فانتهوا. صدق الله العظيم. Alem cihanın eyyesi olan Allah Tebarek ve Teala hemmenizin taat ve ibadetlerinizi, dergahına galiyen kolları, açılyen elleri, edilyen duaları, tesbihleri, takdisleri öz fazla kerem bilen kabul etsin. Huday Tebarek ve Teala dininizi, dünyanızı bereketten ayırmasın. Bir oturuşuklara Allah bereket versin. Celesele mübarek bolup aytyen iştiyellere Allah emel tevfikini hemmemize nesip etsin inşallah. Hazreti Mahtumul İşan bir bölüğünde utanmadın haktan ağardı prişin, gıybetten dil dönmez haramdan dişin, fenadı görüver bakalık işin, gafil adam yatmamında uzanıp, fani dünyada baki barzak yerin gaygısın işimattan niptir Hazreti Mahtumul İşan. Her bir adam görür hesabı demi, takdiri azalın tafılmaz emi, mahtumul qalmaz evsigi kemi, her kim bara bilse iman kazanıp. Her bir adam imanını kazanıp, ameli salihin tekmillep, öz ahirete karşıyın tuşesini doldurup gitse, ol adam hiçbir evsigi kemi bolmadı, ol adam gönlünü dip, Hazreti Mahtumul İşan Kuddise Sirruh bir bölüğünde şeyle aytya Müslüman doğullar. Adam şumat ömür diyen bir fırsat. Adamın ömrü baka, amanat can cesedinden çıkmaka, ruhu gitmeka, näme amel edecek diyse başarıya. Emme adamın defter amel bağlanandan sonra, kariyerine tegine girenden sonra, ahirete karşıyın gidenden sonra, dige kazanmana, ol soğa düşürmene fırsat bulmaya Müslüman doğullar. Hazreti Sadi aleyhirrahme Gülistan'ında bir hikayeti getiriyor. Adam ömrünün kadrını bilmek barada. Bir qaw adamın öyüne, bir hudayi adamın öyüne, çın bir dervişin öyüne, bir oğru bir vaxt giyeceğin içinde giyiriptir. On öyünden zat alacak bolup. Oğun bu adam da fakat eteğine bir düşeği varmıştı. Şoň üstünde yatı, ol bir zat aleynik gelen adam otağa öz giyirip, ilerisinin gayrasının özdeýe, dewerinin özdeýe bir zat alacak bolup hiç de tafana. Oğun bir yatan adam onu gözlep yatan yerinde, ahirde özü onu yüreğe uyakıdan eteğindeki yatan zatın düýürläp çyk onu evini oklaptır. Jana diptir, balli, bir sen garankı giyeceğin içinde, garankı otan içinde gözlep gören zatın biz günnizin yağtılığında tapıp bilemizak deyip öz yatan düşeğin yankın evini oklaya. Eyni şoň mesal Müslüman doğullar. Kabr garankı yer, kabr gurbet yer. Kabr adama ne günü görýän, ne ayı görýän, ne nurun ma, ne yağtılın ma, ne gapdalında bir enisin ma sen o bilen bir onsa yeter ýaly. Kabr bir garankı yer. Kabrda sen kazanmany hiç de tapmaýan. Eyni şoňky ýaly adamyň fırsaty ömrüň sönmäke, ışık sırasy senden sönmäke, janyň senden gitmäke şumat kazanmaly fırsatyň. Ol adamyň öwüne garankylykda bir zat oklanypdyr. Emma kabryň içinde sen öwüňde hiç bir amel etmäne, sowap kazanmana sen öwüňde zat goýulmaýar. Näme zat özüň bilen alyp giden bolsaň sen şonu nur edakadan sıra edip kabryňa özüň bilen bile ekitýän. Pes şumat fırsat ba wagtynda Müslüman doğully adam dünýäsini nurlandyrmaly, garanky kabryny nurlandyrmaly, ahiratyny nurlandyrmaly. Kabryň nurlandyrýan zat sen 5 wagt namazyň, etýän tamam hasanatlaň, gowluklaň, ýagşylyklaň. Adam namaz okuýanna, Allahu ekber diýende dikkat etýändirsiňiz özüňiz. Namaz okuýanlyň ýüzi gözünde nur bardyr. Namaz okuyan adam yüzünün nurlanýanlygy
namaza garşyn kıbla bakyp Allahu ekber diýende Allah'ın adyny tutýa. Allah da oňa adyny tutan wagtynda nuru bilen maňa ýüzlenýär. Oňa namaz okuyan adamyň ýüzüniň nuru bolýanlygy ol Allahu ekber diýende Hudaý Taala nuru bilen oňa bakýar. Oňa Allah'ın nurundan oňa siňýär. Şo sebepli namaz okuyan adamyň ýüzi nurlu bolýar. Namaz sen dünýäňde sana nur berýän bolsa, gat'an gabrynda da nur berýär musulman dogallar. Allah hem dünýämizi, hem gabrymyzy, hem ahiretimizi nurlandyrsyn inşallah. Hazreti Enes radıyallahu anh 20 ýyllap Peygamberimiz aleyhi afdalus salati vesselam'ın hytmatynda bolýar. 9 ýaşymda etdi diýe Hazreti Enes, enem meni Resul Ekrem aleyhi afdalus salati vesselam'ın hytmatyna getirdi. Ya Resulullah, şol oglan sen hytmatynda bolsun diýip enem 9 ýaşymdaka men Peygamberimiziň hadym etip goýdy. 20 ýyllap Peygamberimiz aleyhi salatu vesselam'ın hytmatynda boldum. Bir gezek bolmady Peygamberimiz aleyhi afdalus salati vesselam maňa bir eden işime näme diýip meni etdiň, etmedigi işime näme diýip meni etmeýän goýduň diýip maňa bir gezek 20 ýylyň içinde Rasulullah aleyhissalatu vesselam'dan şikef eşitmedim diye. Hemişe Peygamberimiz maňa tabşyrýan zat etdi. "Ma min şeyin asqala fil mizan min huluqin hasan." Ey Enes, adamın kıyamatda mizan teredik adam baranna mizanına ağır gelýän zat ahlak, gaw ahlakdan aňyrda zat ýokdur diýip hemişe Rasulullah aleyhissalatu vesselam şonu täkid etýärdi diye. Enemiz Hazreti Aişe radıyallahu anhadan bir wagt soralypdyr. Enemiz Hazreti Aişe Rasulullah aleyhi afdalus salati vesselam'ın tenha zinaneti ki hem enesi hem atası musulman wagtynda musulmanlardan dünýäge gelen enemiz Hazreti Aişe. Hatta Hazreti Aişe'nin fazileti barada kan hadisle kan gurrungle odalle işleýänlersiňiz İmam Buhariň rivayetinde Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam aýtdy: "Roýamda diýişimde iki gezek seni maňa kökezildi" diýipdir enemiz Hazreti Aişe Peygamberimiz. "İki gezek seni roýamda maňa kökezildi. Her yerden molan parça bilen sen ýüzüň basargylykdy. İkisini de men galdyryp atsamda sen göründiň. Eteginde sen matdyň ey Aişe. Maňa aýdyrly, şil Aişe Ebu Bekir'in gyzy sen zenanaň boljak diýip maňa iki gezek roýamda ozal aýdyrly. Allah şeýle Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam'a beşareti berýär." Enemiz Hazreti Aişe'den soralypdyr. Rasulullah aleyhissalatu vesselam'ın ahlagy näzir etdi? Peygamberimizin ahlagy näzir etdi diýip Hazreti Aişe'den soralan wagtynda enemiz Hazreti Aişe radıyallahu anha aýtdy: "Kana huluquhu al-Qur'an." Rasulullah aleyhissalatu vesselam'ın ahlagy Kur'an-ı Kerim'in özüddi. Yani näme gaw ahlakly Kur'an-ı Kerim'de bar bolsa Peygamberimiz şonu zindigisinde icra etýärdi. Doğru köpleyätti, yalany ýokdy, amanatdardy, hyýanaty ýokdy. Berýän ähdine wefadardy. Hiç wagtda ähdini dewmeýärdi. Zulm etmeýärdi, yetimleri gawgarýärdi. Bir wagtda bir adam Rasulullah aleyhissalam'ın özüne zulm edasa, olary Peygamberimiz eýýäm afw etýärdi, gözeşt etýärdi, bagyşlaýardy. We şeýle Peygamberimiz aleyhissalam Kur'an'da näme gaw ahlak bar bolsa Rasulullah aleyhissalam şonu hemmetin zindigisinde icra etýärdi diýip enemiz Hazreti Aişe ýanky soran adamyň jababynda şeýle aýtdy. Hatta ki Ebu Cehl'in özü Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam'ın ahlagyna, sedgyna, amanetine, oň dogurlygyna Ebu Cehl'in özü teslim bolupdyr. Burun Ebu Cehl Walid ibn al-Mughayran ýanyna gelýär. İkisi bi iman bolup ibtida İslamda Rasulullah aleyhissalama kan ýeziyetleri beren adam. İkisi bi iman bolup dünýeden geçýärler. Walid ibn Mughayra Peygamberimiz Kur'an-ı Kerim okuysa onu maskara edip başlaýarmışdy. Ebu Cehl we özü inanmaýarmışdy, başga kişilere de inanmaň şoňa diýip ýyzyna şeýle gelýärmişdi.
Ebu Cehl bir gün Velid ibn Mughayre'nin yanına gelipdir. Ona aydıptır: "Ey Velid, şu Muhammed aleyhi efdalus salatu vesselam iddiasynda men peýgamber diýerligini dogry aýtýar şo" diýipdir. O da näzire sen bilýän dogry aýtýanny? Ebu Cehl aýdypdyr, düşmany ha, onda da peýgamberimiziň dogry ahlagyna, gawy ahlagyna boyun alyp teslim bolupdyr. Ebu Cehl aýdypdyr, biz Muhammedi giçliklikden taniýýas, oglan wagtynda taniýýas. Oglanken näme lagap berdik? Es-sadiqul emin, dogry aýtýan, emanetdar diýip lagap berdik. Ol häzir oglan wagtynda akly zady häzir giçlik bolýar mämulen oglanlaň. Emma şu oglanlykda ýalany ýokdy oň diýipdir. Oglanlykda hyýanaty ýokdy. Inniki 40 ýaşa bardy. Akly bir adamyň akly kamil bolýan ýaşyna bardy. Inni o akl bilen, o kamil akly bilen oglanlykda ağlamayan adam ulalanyna ağlajakmy? Ýaşy akly kamil bolup bize hyýanat etjekmi o Qurayşe? Şu iddiasyna peýgamberliginde dogry aýtýar şo diýipdir. Velid ibn Mughayre näme diýipdir Ebu Cehle? "İzen lima la tattabi'uhu?" Ey beýle bolsa näme diýip ýyzyna düşmeýän, näme diýip onda düşman bolup ýön o bilen diýipdir. Görüň adamyň gurury bija ýerde nagat adam dünýä ahir betbaht etýär musulman dogallar. Ebu Cehl aýdypdyr: "Ýyzyna düşmeýänligim Qurayş gurrun edamasyn men ýyzymdan Ebu Cehl Muhammede teslim boldy. Ebu Cehl ahirde yeňilli ýykylly diýdirmer özüme" diýipdir. Şo bilen de betbaht bolup dünýeden geçip gitýär. Almaly dersimiz musulman dogallar. Bilipdi, haky görüpdi, gözü bilen görüpdi. Fakat ýöne gurury ejaze bermänni, ol kibri ejaze bermänni. Qurayş gurrun edamasyn ýyzymdan Ebu Cehl Muhammede teslim boldy diýdirjekkä bolup dünýä ahyryn harap edip gitýär. Adamyň helaketine sebep bolýandyr. Adam bir gurur gelmeli ýerde. Ya hemin öz jamiamyzda ba, aramyzda bolýan zatlar. Hudaý Taalaň inki ýokuşy berýän zat diýipdir Peýgamberimiz aleyhissalatu vesselam. Inki Allahyň ýokuşy berýän kelamy bir adam birine aýtýar, "İttaqillah." Hey bolup ýörüşiň näme? Hudaýdan gork da diýse, şol ýa jemiň arasynda aýdypdyr. Behäral jemiň arasynda aýtmak dogry däl zat. Ýöneň aýdan kefe olakon zat. Bir-birine aýtýar, "Hudaýdan gork" diýe. Odan aleyke nefsek. Men özüm bir zat ederim, sen özüň gözläbe. Özüň gözle diýse, "Şi sen özüň gözle" diýen kefinden Hudaý ýigrenýär diýipdir Peýgamberimiz aleyhissalatu vesselam. Ýozam aýdyp duran kefe olakon zatda sen Allahdan gork, alem jahanyň eýesinden gork diýipdi. Mezhep başymyz Hazreti Ebu Hanife rahmetullahi aleyhi bir oglanjyk aýdypdyr bir wagt. "İttaqillah, Hudaýdan gork" diýipdir. Hazreti Ebu Hanife aýtdyr, "Nagat olakon kefe aýtdyň, dogry aýtýan, Allahdan gorkmalla" diýipdir. Ya din moratda gurrun berilen wagtynda ya diniň bir gurrun gelenine jemiň arasynda oturan ýerinde bäzi aýtýar, bu aýtýan zadyň ya diniň aýtýan zady akla sygmaýar diýe. Ey musulman dogallar, bir musulmanyň aýtmaly zady däl haby. Din naql, din aklla. Aklyň wezifesi dini kabul etmek, dini düşünmek, näinki onu naqd etmek ya akla sygmaýar diýmek. Şeriat diýäniň, din diýäniň naql. Aklla, ona akly hiç bir dehaleti ýok. Aklyň wezifesi dini düşünmek musulman dogallar. Şu gurury bija adam helakete etýändir. Adam agdaýan zadyna Hudaý moratda, din moratda hewara diqqat etmeli zatlaryň biri. Ya ýene görünýän zat ve elbette emr-i ma'ruf nehy-i munkar musulmanyň wezifeti. Emma mutassifany musulmanlaryň arasynda emr-i ma'ruf nehy-i munkar galantan bir halete barpdyr. Bir zenany hijab ursa, hijabyn raýat etse, o bet hijab bolup durany bir aýtmalla. Emma azbas emr-i ma'ruf bolmandyr, o ehli munkar bolup duranyň özi öňçe kepliýe hijabligy ay nätirip ýöň bolar da diýe. Ýogsam bir oňa aýtmalla. Emma bir mutassifany şizre bolupdyr jamiamyzda. Bir ehli munkar, ehli ma'rufa sen aýtýan nätirip ýöň bolar da, sen hijabyň ziba edeninden kelamyň ziba et, kepliýän zadyň ziba bolsun.
Yürek pak bolsun. Yürek pak bolýan bolsa Allah aýtýar, iman getiren adamlar ellezine amenu ve amilussalihat. Fakat yürekleri bilen iman getirýän bendelim diýmeýär. Yürekleň bilen iman getirmeli we sen tamam azalyň bilen amel etmeli. Namaz okuýmayan yürek pak. Yo, o bolmaýar musulman dogan. Hulata Ebu Cehl bilip duran halatinde Qurayşe men hiç wagtda özüme aýtdyrmaryn, Ebu Cehl Muhammed'e teslim boldy diýdirip, onu hiç wagtda diýdirmerin diýip, dünýä ahir şeýle kösenip dünýeden öten adam. Hatta Resulullah aleyhisselam'dan başga mucizeleri da görüpdir. Emma şol ýöne öz enady bilen, gurury bilen özüne teslim boldy diýdirjekkä bolup Hazreti Mevlana Ebu Cehl Resulullah aleyhisselam'dan mucize görelligine bir bölekde şonu aýtýar. Sen ka ender kefe Ebu Cehl bud. Goft ey Ahmed begu inçis zud. Yanka Ebu Cehl burun görüpdir Resulullah aleyhisselam'ın gelýärligini. Eýem eňilaqydan eline bir näşdäni awnyk daşlary alypdyr. Oňam elin ýyzyna tutup Resulullah aleyhisselam'a aýdypdyr, ey Ahmed diýipdir aleyhissalatu vesselam. Men elimde näme bar şonu aýt da diýipdir. Ger Resuli çiz der muştem nahan çon haberdari zirazi asman. Sen şundan peýgamber bolsaň, maňa aýt men elimdäki men ýumrumdäki näme? Seniki o asmanlardan, alem eflaklardan maňa perişte gelýär, Hudaý wa diýip, cehennem ma cennet ba diýen, sen ol defedäki zatlara aýtyp ýörme. Men elimdäki näme sen peýgamber bolsaň şonu aýt diýär. Resulullah aleyhisselam Ebu Cehl'e bir mucize kökediye. Goft çon hahi beguyam ançe has ya beguyam anke ma haqqi muras. Ey Ebu Cehl, men aýdyň sen elingdäkileň nämeligini? Ýok, sen elingdäkileň öz aýtsynmy men kimdigini? Ebu Cehl aýdypdyr, ikilenjiň betergen men elimdäkileň da sen kimdigini aýtmaklygy. Ikilenjiňi et göräýin diýipdir. Ahmyň elinäki daşla la ilahe illallah Muhammed Resulullah diýip aýatyndan ses edip gyýgyryp Ebu Cehl'in özde şonu eşitýär. Şonu şeniyet sen ka Ebu Cehl in zazziqaş an sen kara berzemin. Eşitip duran zadyn gulagy bilen la ilahe illallah Muhammed Resulullah eşitip durup ýene de gahar bilen sen özüň bir korkan bolmaly, sen özüň bir jadugar bolmaly diýip daşlar ýere gurup ýene de iman nesip etmäni şeýtdir Resulullah aleyhisselam'ın ýanyndan gaýtýar. Hatta Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam bir mübarek hadisinde aýtýar, kıyamet gün bolanda 9 adamy, betbaht adamlary getiriljek ýygyna düşen adamlar bilen bile cehenneme garşy ýollanjak. Olar tanaýa, meselen bir Firavun özüne meňdeş nefsine allanyp esir bolup şozura bir gurur tekebburlar bilen geçen Firavun we Firavunun ýygyna düşenleri cehenneme garşy akediljek. Biri Ka'b ibn Eşref Yahudiýiň başymyşdyk. Munda kıyamet günü getiriljek. Bir bilip durup ilmini Yahudiýlerden mahfi etýär, olara haqqy aýtmaýar, Muhammed peýgamber tanıtdyrmaýar. Oňam şoň ýyzyna tamam ilmi bilip, Hudaý tanyp, adamlar dogry ýola getirip bilýär, emma ilmini mahfi eden adamlar on guruhyna salynyp munda cehenneme garşy akediljek. Hatta Resulullah aleyhissalatu vesselam Ka'b ibn Eşref şu Yahudiýiň başynyň barasynda aýdypdyr, "Law amana la amana jami'ul yahud." Eger şu Ka'b iman getiren bolsa, bütün Yahudiýiň hemmeti imana girjekdi. Emma şu sebep bolly Yahudiýler täşime adeçilim imana girmän gezmeklik diye. Şol 9 nefer Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam cehenneme ýollanjak öz ýerine düşýärleri bilen diýip sanandan bir ýerde şoň Ebu Cehl ýa ýanky Velid ibn Mughira. Ebu Cehl kullen Hudaýyň kelamyny tekzip edip, hatta şu zamana çellim Hudaýyň Qur'any tekzip etýän adamlar Ebu Cehl'in guruhy bilen ola cehenneme gitjek. Ya Velid ibn Mughira ýaly ol kullen Resulullah aleyhisselam Qur'an okuyan wagtynda dil ýetirip maskar etýär, oň ýygyna düşýärler de ta kıyamata çellim hemmet bir guruh bolup Hudaý saklasyn cehenneme garşy gitjek. Ebu Cehl we şoňa meňdeş 9 däne betbahtly diýip ýene bir mübarek hadisde Resulullah aleyhissalatu vesselam şolar tanaýar.
Musulman dogallar. Hazreti Enes'in ayşyna göre Resulullah aleyhissalatu vesselam hemişe gawy ahlaga tavsiye etdi. Peygamberimiz hemişe aýtýan zady kıyamet gününde adamın defter ameline inki agyr geljek zat adamın gawy ahlaklary diýip şeýle aýtýatdy. Ya Enemet Hazreti Aýşeden soralan wagtynda kana huluquhu el-Qur'an. Resulullah aleyhissalamyň ahlagy şoduruşy Qur'an-ı Kerim'in özüddi diye. Hatta şu zamanada inni Ebu Cehl'in gurrundan geçeyli. Ebu Cehl gözü bilen gördü. Yoksam Resulullah aleyhissalamyň ýoly hak ýollugyny bilýän, fakat şol Qurayş meňizinden gurrun etmesin Muhammed'e teslim boldy diýip şonu diýdirjekkä diýip dünýeden şeýle geçdi. Hatta şu zamanyň özünde garbyň olokon newisendeleri şu dünýäň şymat bolup duruşy her jömerji şu aşuby eger şymat İslam dininiň peýgamberi bolsatdy, şu jahany şu aşubundan şu her jömerjinden çykarýatdy. Emme şu peýgamberiň özü bolmasa-da, imany ba adam bolsa-da, imany ýok bolsa-da, baýat şu peýgamberiň eden işlerini we şoň zindigisini öz zindigisinde bernama etse jahan şerji merzinden çykýar. Ýoksam hiç wagtda bir dogrulmaýar diýip garbyň olokallary özü Resulullah aleyhissalamyň ahlagynyň olokalllygyny, insansazlygyny, insani we tamamy jamiany dogurlaýarlygyny maňa ozalky düşmanlary we şymatky düşmanlary hemmesi Resulullah aleyhissalatu vesselam'a teslim musulman dogallar. Pes Resulullah aleyhissalam gaw ahlak bilen hemçenan ike jamiede adamlaryň arasyny dogurlaýşy ýaly adamlaryň ruhlaryny Hudaýa teslim etýärmişdik. Yani ruhlary bilen adamlary hak bende daqydany Hudaýyň tamamy desturatyna, Hudaýdan gelýän imtihanlara teslim etýärmişdik. Bir-biriň arasynda adamlar bir-birine nagat mehr we muhabbet döretdi Resulullah aleyhissalam ahlagy bilen. Eýni şon ýaly Hudaýa çyn bendelerdi Resulullah aleyhissalam döretdi musulman dogallar. Ahlak bir gurruny açdyk. Gawy ahlak diýdigi bendäge gawy ahlakly bolmak bir belli zat. Adam gözeşli bolmak, bir-birine süýji dilli bolmak, bir-birine azydyl aýdyp ýürekleri yaralandyrmaly. Bizatla bir bendeliň arasynda inşallah her jelesede bir mowzu intihab edip oň üstünden gider. Emma bir kulli halatda öňçe Resulullah aleyhissalam şu ahlakla bilen bizlere Hudaýa bende bolmaklygy, Hudaýy ibadette, namazda, Hudaý tarapdan gelýän gynçylyklarda näzir Resulullah aleyhissalam şolarda Hudaýa bende bolup durýanmışdyk. Ba nygmatlara adam şükretmek, Hudaýdan gelýän imtihanlara, gynçylyklara sabr etmek, adamları ruhu bilen Hudaýa bende etmäni Resulullah aleyhissalam öz ahlagy bilen bize öwretýär musulman dogallar. Adamyň başynda hemişe gynçylyk barda. Kıyınçılık adamın başında bolup durýar. Näme derecesi galyp durar ýaly, günäleri ýuwulyp durar ýaly. Emma Hudaý şu moratda senden nämäni isleýär? Adamyň başyna kıyınçylyk gelen wagtynda Hudaý senden nämäni isleýär? Näzire bolmagy isleýär? Muny Peýgamberimiz aleyhissalatu vesselamyň zindegisinden biz öwrenmeli. Adamyň zindegisinde kıyınçylyk bolýandyr. Hemişe tiken neşanez gül getirýär. Awadan gülle öňçe tikelle dörep başlaýar. O tikellerden soňra gülle asylyp başlaýar, renk bereng awadan gülle. Sen de zindigiňde ýaşaýyşynda tiken ýal gynçylyklar baten feşarda goýup dargydyp barýan bolsa-da, bula hemmesi bir mugaddeme sen öwde gülle asylmaly zindigiňde. Bula Hudaý tarapdan taňa bir imtihanla bolupdy, öwde gülle asylmaly. Bir dünýede asylmasa ahiretde sen o gülleri görýän, sogaplan bilen sen onda yetmeli oňa. Emma sen şol gynçylygyň içinde aýa Hudaý ýatdan çykarýanmy? Hudaýa çyn bende bolup durýanmy? Eýni hoşy güllüňde Hudaýa bende bolsun ýaly imtihana girende näzire bolýan. Hazreti Uzeyr ala nebina we aleyhissalatu vesselama bir wagt Hudaý Taala wahy etipdir. Ey bendem, men bilen raftaryň eýni men sen bilen raftar etşim ýaly bolsun dipdir Hudaý Taala. Yani näme?
Yani musulman dogullu. Hudaý Taala aýdypdyr: "Ey bendem, bizaýt ýa-ha. Seni bendeden kemçilikle, günäle, meni Hudaýa garşy asmana gaýdanna, men hiç wagtda periştelerin arasynda ol falan bendem maňa günä ýollapdy defäkli periştelere aýtmaýan" dipdir Hudaý Taala. Ey bendem, men asmandan sana bir imtihanlary iwersem, sen başyňa bir musibetleri iwersem, sen zendigiňde bir kynçylyklary goýsam, sen de döwrekde adamlara aýdyp ýörme, meni Hudaýyň özüne ýene ruju et dipdir. Senden gelýän zatlary men perişteleme gurrun bermeýän gapdalla. O bendemden maňa günä geldi. O bendemden maňa kemçilik gelýär diýip periştelere aýtmaýan. Meni Hudaý da seni imtihan edemde, sen de döwrekde aýtma dipdir. Hudaýa sen berýäniňe şükretýän. Hudaýa maňa sabry ber. Bir sahabalan biri bir wagt bir derdim boldy, başga bir sahabaň ýanyna bardym. Öten akşam ýatyp başarmadım. Falan yerimde bir dert batdy. Şo maňa beter ediyet berdi. Öten akşam zır ýatyp başarmadım diýenne, ol aýdan adam mı aňyrda eşitdi. Ol aýdypdyr, şo dert sen birçe giýje şeýle ediyet berdim dipdir. Üstümde Hudaý şahit 30 ýyl bäri şo dert bilen gezip ýön, hiç kim bilmeýärdi, seni agzataň şuma saňa aýtdym dipdir. Allah'dan geldi 30 ýylla Hudaýyň beren sowgady, günäm ýuwulyp ýödip şo bilen gezip ýötdim dipdir. Ýöne özüň agzataň men de saňa aýtdym dipdir. Hudaýdan gelýän imtihanla sen zendigiňde bir tiken bolsa da, bulan hemmesi saňa bir mugaddeme gülle açylmaly. Her bir gynçylykdan soňra rahatlyk gelmeli. Her bir garanky giýje ahyry soňlap ýagtylyga barmaly. Sen de garanky gülleň bir gün geçer. Sen de garanky gülleň bir gün ýagtylyga barar. Emma sen şol Hudaý imtihany salan wagtynda näzire geçirdin. Sogabyň Hudaýdan alyp bildingmi? Ýa ýok, sen Hudaýyň beren iweren sowgadynyň beraberinde ony hemmesini şükrünü etmäni, sabryny etmäni, ony bihude geçirýärlerden bolmakdan Allah saklasın. Kynçylykla her bir adamyň başynda bar diýdik musulman dogully. Şunu bilmeli, şaýat sen o kynçylyk diýip ýören zendegiň kän adamlaň arzusy bolsun. Sende de kynçylyk bolmasyn olaň ýanynda. Kaşki sen ýaşaýyşyň ýaly mende bolsa da diýip bu gadry imtihanlar gyn bolupdyr, Allah olara kuwat bersin. Bir wagt bir gawa adam barmyşdyk musulman dogully. Hazreti Mevlana Mesnevi Şerifde getirýär. Bu adamyň 3 tane balasy, jiger guşesi, çagasy, üçisi bir gorodan dünýeden geçýär. Bu şeyhi rehnemaý pişezin asman-ı şam berruy zemin. Bir gawa adam, çyn bir Hudaý adam, Allah'ın imtihany gyn etipdir. İmtihanla da biri-birinden beter gyn bolýar. Ewlat azysy, adamyň balasy, jiger guşesi, Allah ewlatlaryny ellen berellere Allah sabr versin. Allah hemmeňize ewlatlaryňyzy ýaşlary uzak bolmakly Allah hemmeňize nesip etsin. Ol adam 3 tane çağasyny bir guradan dünýeden geçýär. Bu adama beter agyr bir musibet bolupdyr. Bir gün zenanasy turýarmyň, erti bilen ýanky gawa adama galmaga letip başlaýar. To nimi geri, nimi zari çera, ya ki rahmet nist ender dil tora. Hey sen näzire 3 tane balamyz, 3 tane çağamyz dünýeden geçdi. Sen bir gözüňde ýaş görünmedi, sen bir hiç bir narahat bolanyňy gynanýanyň görmedik diýipdir zenanasy. Sen ýüregiňde rahm ýokmy, sen ýüregiňde muhabbet ýokmy? Adam bir gynansa, on eseri göze vurýar. On gözden bir ýaş gaýtmaly, sen gynanýanyň belli bolmaly. Sen näbir gözüňden ýaş gaýtmat diýipdir. Ol adam aýtdyr: "Şeyh goft ura mepindar ey rafiq, ke nedarem rahmu mihru dil şafiq." Ey can yoldaşım diýipdir. Ey zenanam, sen güman etme, men ýüregimde rahm ýok, mehru muhabbet ýok, ýa bir ýumşak ýürek ýok, men ýüregim gatymyka diýip güman etme diýipdir. Berhemi kuffar mara rahmet est, gerçi cami cümle kafir nimet est. Kafira rahmimiz diye kofurda yaşap ýör diýip, Hudaý ýaşoly da musulman bolsun da ahiretleri nicat tapsyn diýip, kafira rahmimiz gelýär diýipdir.
Ya bir it gelakadan men yarata izinden doğa etyen başka bir yarıp ol daşlanıp bellenip vurulamasın dip ite rahmimiz gelýär dipdir. Yüreğimde rahm ýokmy ka diýme dipdir. Ite rahmimiz gelýär. Ya bir kafira biziň rahmimiz gelýär dipdir. Emma sennäki wa bilen mennäki wa fark dipdir bir zatda. Sen ihsasyň bilen, hissiň bilen, aklyň esiri boldun. Sen aklyň aýtýa balam dünýeden geçdi diýe, sen oham ihsasyňa minýän, şondan sürim gözi ýaş etýän dipdir, galmagal etýän dipdir. Emma men aklym ruhumyň esiri bolýan dipdir. Ruhum Allah'a teslim etdim dipdir. Oham men özüm ruhum boýnalygy, Hudaýdan gelipdi diýip şonu görüpdi dipdir. Oham yüregim gerçen jigerim gany dolsa da gözümden ýaş gaýtyryp naşükri etmeýän dipdir. Hudaýdan gelenligine sabr edip dipdir. His esire aql başat ey falan, aql esire ruh başat hem bedan. Men aklym ruhumyň esiri bolugly, hemme zat Hudaýdan gelipdi. Özümde balamyň ýerinden gitjek, hemmemiz gitmelip şoňa teslim bolugly ruhum dipdir. Ýogsa yüregimde, jigerimde men bagrym ýanypdy o balamdan sireyim, gözümden ýaş gaýtmasa da dipdir. Näzire bagrymdan ýanmasyn, gynanmasyn musulman dogalla. Bir wagt bir adam düýesini ýitiripdir. Bir kerwan molakadan bir şähere gelýär. Şähriň bir tarafynda girip barýan wagtynda düýesi gaçýarmyň. Düýesini ýitirýär. Oham şähriň her ýerine aýlanýar ýanky adam. O tak gitýär, bu tak barýar. Ahir bir ýerde görüpdir, bir adamyň düýesini taklapdy. Oham barýar ýanky adamyň ýanyna düýe menki diýär. O tutan adam da tanafyndan taklap duran adam, "Ýok, düýeň ýok, düýe menki" diýär. Bula çekeleşýärler, ahyrda gadyk barýarlar. Gady soraýar, "Düýe kiminki?" Iki taýtýar menki. Munyňda bolmady diýär, biz biriňinki bolmaly bolýar. Onda her kimisiň alamaty bar bolsa, alamatyny aýtsa şoňky diýär. Oham ýanky düýeň eýesi öz malyna ýetik bolansaň bolýar, men bir alamat aýdýyn dipdir. Men şol düýe menki, oň alamaty da düýeň bagry ýanygyl dipdir. Düýeň jigeri hun, jigeri ýanygyly. Ama näzire bilmeli bolýar. Öldürmeli bolsa öldüräň dipdir. Şu düýäni öldüreňizden soňra, eger şuň bagry ýanygyl bolmasa, men ol adamy bir şinýal düýe bereýin. Ýok, egerde bagry ýanygyl bolsa, bu adam maňa bir şijre düýe berätin diýe. Düýäni öldürýärler. İçin ýaryp ýanky jigerini bagryny çykaran wagtlarynda düýäň jigeri ýanykmyşdy, garamışdy. Aham gady aňalýar. Näzire bildiň bir zahiri bir alamet aýtmadyň, myň bagyrda ýanygyl, myň içindäkiden näzire habarly boldun diýe. Ondan malyň eýesi aýdypdyr. Şu şähere garşyn gelýärkem tijaretden sireyim. Düýämiň gapdalyna köşejigi batdy, çagasy batdy. Enesiniň gapdalyna beýlek geçip ýörtük gelýän heýwan bir gaç akyp barýan suwdan geçmeli bolamyzda düýän gözüniň anyna köşejigi suwa gaçdy, gözüniň anyna öldi. Oham şonda bir enesi bir ses etdi, bir enesi bir gynanyp bir gygyrdy. Şonu özüm aýtdym, be heýwanyň bagry ýanada we ewladyndan sirim, çagasyndan sirim diýdim. Men şondan bildim bagrynyň ýanygyllygyny diýe. Wagty ki bir heýwan öz çagasyndan sirim bagry ýanýan bolsa, ey denana, men hide bir bagrym ýanmajakmy, 3 tane ewladymdan sirim diýipdir. Emma Hudaý meni imtihana sally. İmtihanım gyn bolsa da Allah'dan geldi, sabr etýän, şükür etýän diýipdir. Pes musulman dogally. Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam'ın ummatyna şijra adamlaryň arasynda bir-birini dili bilen eziýet bermeýe, ahlaklar dogry bolakadan jamy ede ýaşaýan adamlar bolşýaly, halwatda da Hudaý bilen ahlagyny dogurlap Hudaýa çyn bende bolýan adamlar da Resulullah Aleyhissalam'ın ahlagy bilen ahlaklanyp çyn ummat bolan adamlar bar. Hazreti Sufyan Thawri rahmetullahi aleyh aýtýar, şi Resulullah Aleyhisselam'ın ahlagy barada näme zady eşitsek, Peygamberimiz şonu edipdir diýip eşitsek, şonu öz zindegimizde ejra edeýin musulman dogallar. Eçerlemede de eşitdireýin. Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam'ın ahlagy çyndan direlmeli zaman şi. Resulullah Aleyhisselam'ın sünnetini seni jaban olan direlmeli zaman şi.
Hazreti Sufyan Thawri rahmetullahi aleyhi aýtdy, "Nagat olokon kepşi musulman dogully. Özümüz bir hesaba salsak, özümüz bir mizana salsak, özümüz bir agyr ýeňil etsek, günde näçe peýgamberimizin sünnetlerini biz bitirip başarýas. Başardığımızdan eşdiýän zadymyz amel edeýin." Emma Hazreti Sufyan Thawri rahmetullahi aleyhi aýtdyr. Ay inşallah diýipdir. Umid etýän şu Rasulullah aleyhissalatu vesselam'ın sünnetlerinden bir sünneti men zindigimde icra bolmany galan nädir diýipdir. Dikkat edin musulman dogully nagat olokon kep inşallah umid etýänlikdir. Şu Rasulullah aleyhissalam'ın ahlagyndan, kirdaryndan, sünnetlerinden, eden işinden men zindigimde bir däne inşallah galan nädir? Tamam peýgamberiň tek sünnetlerini men zindigimde icra etdim diýäkdany inşallah hiç bir sünnet goýan nädir diýip şu kefa edipdir. Nagat olokon kep İnşallah bir jeleselerde tamam her yerde dini jeleselerde Resulullah aleyhissalam'ın ahlagy öwretdi. Resulullah aleyhissalam'ın etýän işleri öwretdi. Näme eşsek öz zindigimizde icra etdik. Hem dinimiz, hem dünyamız, hem ahiretimiz we gabrymyz nurlu bolmaklygy sebep zatlaryň biri musulman dogully. Bir metlebi jembendi etsek, Peýgamberimiz aleyhissalatu vesselam'ın ahlagy Qur'an-ı Kerim'in hudy özüddi. Yani Qur'an-ı Kerim'de näme gawy ahlakly bolsa, Resulullah aleyhissalatu vesselam şonu öz zindigisinde icra etdi. Sohbet ez ilmi kitabi hoştar az, sohbet merdan haq adam geras diye Hazreti Iqbal Lahuri Kuddise sirruh. Adam okuyup da Peýgamberiň zatlaryny bil öwrenip başarýa sünnetlerini aleyhissalatu vesselam. Emma şu eştaqadany wagz meclislerde, dini jeleselerde eşitip ona amel etmeklik bu adam kän öwsalýanlar diýip Hazreti Iqbal Lahuri Kuddise sirruh şeýle aýtdy. Pes mowzumyz Rasulullah aleyhissalatu vesselam'ın ahlagy enemiz Hazreti Aýşa aýtşyna görä hudy Qur'an-ı Kerim etdi. İnşallah inniki jeleselerde Rasulullah aleyhissalatu vesselam'ın her bir jelesede bir mübarek sünnetlerinden Rasulullah aleyhissalatu vesselam'ın etdiýip tabşyran zatlarından etmäň diýip gaýtaran zatlarından jeleseň awweline okuýdyk. Wa ma ataakumur rasulu fakhuduhu. Size näme peýgamber getirem bolsa şonu tutun. Wa ma nahakum anhu fantahu. Size etmäň diýip gaýtaran zatlar bolsa ondan gaçsyň diýe Allah. İnşallah her jelesede Rasulullah aleyhissalam'ın şol mübarek sünnetlerinden, tabşyrgyllaryndan, zindigisinde bolan gurrunlardan hytmatyňyzy eşitdirer. Allah tebarek ve taala hemmemiz aciz we natavan, zayıf bolup dünýäge geldik. Aciz bolup adam natavan bolup zayıf bolup dünýeden geçýän ýagdaýymyzda bizi iman bilen güýçlendirsin. Allah hemmemiz dünya gelen wagtymyzda ne mal, ne daraý, ne servet batdy. Adam dünýeden geçen wagtynda da mal, daraý, servet haýr bermeýän wagtynda Allah hemmemizi iman serveti bilen, iman baýlygy bilen hemmemizi o dünýäge gitmek nesip etsin inşallah. Vesselamu aleykum ve rahmetullah ve ahiru da'wana enilhamdülillahi rabbil alamin. Ötellen ruhsat bolur ýaly bir elhem üç kulullah ýaly. Subhan rabbika rabbil izzati amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alamin. Allahümme amin damla. 8000 salavat taba hemme şu oturan cemaatlaryň umidbarlary, hususan şemat merhum bolan Rizan ruhuna ve beyleki şu oturan cemaatlaryň hemmesiniň umidbarlarynyň ruhlaryna Allahümme amin. Allahümme amin. İlahi amin. Allahümme amin ya hayyu ya kayyum. Allahümme amin.
إلهي آمين. اللهم آمين برحمتك يا أرحم الراحمين. برای مشاهده ویدیوهای بیشتر به کانال یوتیوب سخنرانی‌های علمای ترکمن سر بزنید، مشترک بشید و منتشر کنید، اجر ببرید.